Pakistan'ın Demiradağ'ındaki Peshawar şäherine motosikletli canından geçen hücumçu polisiýanyň ulawna hüjüm etdi. Bu wakanyň netijesinde 2 polisiýa ofiseri we parahat ilatdan bir ýaşaýjy helak boldy. Yerli resmiýetiň berýän maglumatyna görä bombaçy bu hüjümde polisiýa komandiriniň ornwataryny nişana alypdyr. Gürrüň edilýän resmi hüjümde yaralandy. Bu hüjümüň jogapkärçiligini Pakistan'daky Taliban hereketi öz üstüne aldy. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Ban Ki-moon bir günlük resmi sapar bilen Gırgyz paýtagty Bişkege bardy. Ban Gırgyz prezidenti Almazbek Atambayew bilen duşup parlament demokratiýasy boýunça geçirilýän halkara konferensiýasynda çykyş etdi. Ban Gırgyzstanda mundan 5 ýyl odaly bolan etnikara çakmyşyklarda pida bolanlaryň hatyrasyna guramalaşdyrylýan ýatlama çärelerine gatnaşmak üçin o şäherine barmagy planlaşdyrýardy. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede ýurduň iň ýokary dini geňeşi mukaddes Remezan aýynyň 18-nji iýunyna başlajakdygyny öýlan etdi. Remezan aýynyň takyk başlanýan güni astronomik hasaplamaryň netijesine esaslanyp, ol her ýurtda dürli günlerde başlaýar. Bu mukaddes aýyň dowamında gündizlerini agyz beklemeklik islam dininiň parzlarynyň biridir. Siz Azatlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanış boldunuz.